Qaşı yay. Bir dilbere duş geldim, gamdazy ok, qaşı yay. Gün hayrandır görkünden, hıcalatda, dolan ay. Canın berseň jaýyzdyr, beýle sypat mahbuba. Hiç görmedim onun dey, başı doğru, bağda tay. Gulgula düştü qopuz, hem düştü çeňi çeňe. Çeň şowkundan ol nigar, ne nalaga düştü nay. Ne eşrettir aşıga, cennet içre cemali. Ayralığın ataşı, tamug içre, weylu vay. Ol diýdi dildardan, bolmagay sen bi behre, galmagay sen meniňdey, akla azu, görke bay. İstese alimleri, şeytan eder ol dilver, halagana halildek, oğlanını berer pay. Mağtım gülümü dama, doğa kılar dergâhe, sayilmen, mahrum etme dergâhinden, ya Huday. Gödelsen. Gün hancar gökten yere inenne, güne karşı dogon, ay gödelsen. Ustaca farişi, sen cevap cübbesi, aspahanna gurlan, yay gödelsen. Saçvağın ucunun simdir işmesi, üstünden yol düştü, kıyınır aşması. Ağzın av hayat, zemzem çeşmesi, ayn al-bakı suğunun, lay gödelsen. Gazalliysem gazal, alliysem alsen. Hindistanna şeker, Bulgarda balsen. Aşk bilen açılan, bir täze gülsen, Yusuf Züleyha'nın tay gödelsen. Her kim güýçli bolsa, oňa pir diýerler. Dertli ulun dermanyny bir diýerler. Ga onun ýaşysyn, şagal yer diýerler. Akbaly wennäniň pay gödelsen. O wadaň çynmaçyn daglar aşasy, seni görenleriň akly çaşasy, Hindistanyň renki, gazal meşesi, suraýy çilimniň naý gödelsen. Magtamul halkdan sirin gillese, diýişini uşoduň yalan sözlese, o walla ahirda eýäm gözlese, garip biçäraniň pay gödelsen. Biwepalardan gözläp köngül berme biwepalarga, bak kim wepa görmüş biwepalardan. Goýma özüň yersiz bet cepalarga, kim behre tapypdyr bu cepalardan. Aşkın ovazasın dinle daşından, can cevrinden korksun, barma başından. Serişten kim bolsa, aşkın işinden, bar, havar al görün müptelalardan. Sözüm nesihattır, bir kulak salın, ben nesimen sözü, haridar kulun. 40 oynaşlı hatın yağışıdır, bilin, şereňiz köpdilli, ket hudalardan. Şerevan tehuran, kimge can bardır, köngül gözü kimin, nuri enverdir. Dünya 7 başlı, yalmavuz mardır. Qaçganlar qutulmaz bu belalardan. Yatma mağtım gülü,
aşiretin söyüp, munça yatacak sen kepenin geyip, hacatın tapar mı, hocasın koyup, dilek eden kimse, kul gedalardan. Gödelim. Gödellerin içinde belli meslan gödelim. Yanım köydüm aşkında örtön can gödelim. 14'ü giyeceğin ay mahtavan gödelim. Gördüm şemgi cemalın aklım hayran gödelim. Görmegenler köyünde tartar arman gödelim. Gıyırlar bilen bağlarga kılsan seyran gödelim. Kaddın egip salam bir servuravan gödelim. Yalan şeyini yanlıyırsen baksan her yan gödelim. Gödellerin padişahı Şah-ı Cahan gödelim. Madam senin köyünde men sergerdan gödelim. Perilere baş olup seyilgâhe çıkarsen altın, kümüş, zebercet öz boynuna dakarsen gaşa besme gözleri sıya sürme çekersen kuma kimin danlanıp çar tarafa bakarsen tavus kuştek daranıp zülpün yüze dökersen nerkes gözün güllürüp galam gaşın kakarsen göz uç ile gözlesen Rüstem zali yıkarsen nazar kılsan bir saat dağı daşı yakarsen adam derler suratın nurdan bolgon peykersen totuşun meskeni Şekeristan gözelim. Aşıklarını örtüyüp kıllığın şive nazdır. Her tarın ücresiye mün tümen bersem azdır. Goynun bağ behiştir. Açılan lale yazdır. Kalbim kuş azmeyler. Seyretmeye pervazdır. Gamgın könglim didarın bir görsem serferazdır. Gözlerin jadıgoydur. Gavakların gammazdır. Gül ışkınna sayragan bilbil hoş avazdır. Mağşuk menniyip gedersen kıllığın mekribazdır. Altın düğmen sedası madam guluma sazdır. Ol saz için maşk ettim dürlü destan gödelim. Dürlü elvan bedenip giyipsen yaşılalı ol suratın görünür bolor divana deli. Gül yüzünü cem olmuş iki gaşı helali bir birge cilve kılgan iki tavus misali acap nağışına gardır ak güzünle hindi hali al yana dökülmüş zülpün tuğuna hali ak kağıdıga çekilgen göğe cezbel misali hicranında örtönüm yetkirmeysen misali ölür boynuna galar aşıkların vebali günlü 100 vaat kılarsan yüzne hakkan gözelim. Mim mübarek yüzlerin misli mahtavanlar. Ri kimin gaşların görem kişi hayranlar. La melip la kul berlen sallan 5 gün dövranlar. Bi baharın bossani goyunun lala reyhanlar. Sen bilen bahseden niçik akmak zenanlar. Dal dovama tışkınna işim ahı peganlar. Elip kaddım ham kılan hesret dölen hicranlar. Nun novçoluk çağların
öter senden meyhmanlar, bergil hüsnün zekatın, görkün yüzde meyhmanlar, nefes diyer maralım, bağı bossan gödelim. Söymüşem seni. Ya Habib, Hak Resulü sen, çın canından söymüşem seni. Dervişler gadır giycesin, söyendek söymüşem seni. Eyleyip seyru seyrani, keş dessem külli eyrani, misli İbrahim sarani, söyendek söymüşem seni. Yakup yurt etti Kengani, oğludur Mısır sultani, misli Yusuf Züleyhani, söyönnek söymüşem seni. Yalan şeyini tuttu adi, olurdur aşkın binyadi, Mecnun Leyli Perizadi, söyönnek söymüşem seni. Dilde dağların zerini, tapmayan birini, aşık perhat ol şerini, söyönnek söymüşem seni. Etti meni dünya mali, bolmadı aşkın kemali, seypel melek mah cemali, söyönnek söymüşem seni. Bastı muhabbet nişani, keş deyledim çar köşeni, Yemen'le varka gülşani, söyönnek söymüşem seni. Gitti ellen ağıtı yari, galmadı savrı karari, aşık Novruz gül ferhari, söyönnek söymüşem seni. Bir gün yolukdular Hazra, durdular niyaz-ı nezre, bir-birini vamık uzra, söyönnek söymüşem seni. Gezdiler Rum'un düzini, berdiler Hakkın karzını, arzda gan var arzını, söyönnek söymüşem seni. Tutmadı olar dünyani, galmadı yarı yarani, misle ol tahir zöhrani, söyönnek söymüşem seni. Bu dünya goyuptur kimi, hoş tutun 5 günlük demi, aşık garip şah senemi, söyönnek söymüşem seni. Mağtımlı dünya pani, ötüptür rüstemler kani, ay günü zemin asmani, söyönnek söymüşem seni. Söýgü näme? Söýgü näme? diýip soradım tallan. Ollydy. Söýgümi gidirdim gollan. Örtönüm, miwesiz gallym men guzyym. Inni miwem ýokdy. Boyum magzy. Söýgü näme? diýip soradım hozdan. Hoz diýdi. Yeňilip bir ajap gyýzdan, gawym atady, çürüşdi maňzym, ondan beýlesinem, özüm bile ulum. Söýgü näme? diýdim, bir gara garga, ollydy, sataşyp, ışık diýen urga, garalyp gallym men, bişirdi hazan, edil pamak ýaly, ak guşdum azar. Söýgü näme? diýip ýüzlendim serçe. Ollydy, entedip giýjeden giýje, agramma masala getirdi aşkym. Men ol dünýäde iň ulu guşdum. Söýgü näme? diýdim. Zınjyrly däle. Pikirini bilmek,
ayıp zat däle. Däli jogap berdi. Elhenç ses bilen. Men, anha söýgümen. Söýgünäme diýdim, bir ajap gyýdy. Ol iki elini uzatda iýdi. Diýdi, söýgümeniň edebim, hayam, ýogsa şol ýigidi uçurdum eýya. Söýgünäme diýdim, şahyra gara. Şahyr bir ýyl girdi, kellesen ara. Diýdi, soraw barda, jogap ýogyşka, jogap bir başgadyr, söýgü bir başga. Zülpün ajdarhadek ýassanyp, gencina-hana zülpün, meşhur alem olmuş, pany jahana zülpün, gör közmedi gül yüzün, bagys bıhana zülpün, aleme anvar saçar, degen neşana zülpün, neyleyki ot salıptır, mennatuana zülpün. Hay senin yürüyüşün, arslana şiire oşar, ala gözlerin, canımны ire oşar, halka zülplerin, kemendi dara oşar, örüm saçların, oşun sımara oşar, her tar başka, ot sallı canı zülpün. Ençe dessan eylerim, yarın çeşme mestine, bir malayım söz bilen, gülüp baksa dostuna, yerden götür zülpünü, goýma ayak astyna, sälçesin sypalap, göýwer ýüzüň üstüne, dökülsün zire, nädik nahana zülpün. Görüp olmak ruýuň, köňül her ýana ýurtur, gör közmesen ýüzüňni, goz bolar, derdim artar. Otursaň, saç darasaň, saçyň ýüzüňi örtür, sana aşyk bolanyň elbetde gany dartar, galar her gün vebala, yüzne hakkana zülpün. Ey dogonlar, neyläyin, kine şikestirmaňa, dünýä baky berilmez, sen bolsaň bestirmaňa, sen gözüňden salmasaň, bu dünýä dürsturmaňa, meger gözüňden salsaň, bu dünýä ýastyrmaňa, gyzyl suwun beräli, getir dukana zülpün. Dürlü iýmişiň tapylmaz her agaçda, bak ne kaddy kamatyň zülali boýda başda. Ýörep ýetişsem, tarypyň eşde, darap göýberseň, ýüzüňden puşta, altyn suwun beräli, getir dukany zülpün. Hup açylmış gülleriň güllerden özge bolsun, sözlü şirin tillerden özge bolsun, guçam näzik biyillerden özge bolsun, biziň tutanyşymyz iýillerden özge bolsun, akydyp eşki ganym abrawana zülpün. Gel gidäli kemile seyle çemen istesen, läle reyhan açılan teren çemen istesen, lagly gowhar dakanyp dürrü yemen istesen, zülpün her bir tarına 100 000 tümen istesen, nağıt dereyin pullarың bir-birden sana zülpün. Öýlenmin. Yigit halyň garrylyga salaýyn nisen. Öýlenmin. Ket hudalyk endişesin,
Kılayın nisen, öýlenme. Ket hudalyk gözel ýoldur, gaýgy garrydyr, gam öldür. Yigitlik bir gazyl güldür, solaýyn nisen, öýlenme. Öý, iyil gerek, ýorgunlyşyp, perzent bentdir, ayal düşok. Yüke berdişkär boz eşek, bolaýyn nisen, öýlenme. Gezersen oynap, dağlaşıp, galarsen gama ulaşıp, hasrata, derde ulaşıp, galayın nisen, öýlenme. Joşkun edersen özünden, ayrılarsen hoş ýadyndan, tükönmez derdin ýyzyndan, yeleýin nisen, öýlenme. Ötür yiğitlik zamanı, getir garrylyk dumanım. Dünýäniň ýagşy ýamanyn, bileýin nisen, öýlenme. Yiğitlik bir gazyl gülşen, garrylykda öçer rowşan. Gucak gara ýowşan, ýolaýyn nisen, öýlenme. Mağtım uly, gezip her tay, etmezdin cahanna pervay, Peygamber sünnetin bercay, kılayın nisen, öýlenme. Joş olmasın. Ey yaranlar musulmanlar, däli köngül joş olmasın. Bir ýagşy ýigide janlar, yaman hatyn duş olmasın. Her kim alsa hakdan rahmet, gider gaýgy galmaz mehnet. Erskin bolsa durmaz döwlet, hiç ülke biwaş olmasın. Taňry dest bersin islama, tesip edip at besläne. Haram iyip şersläne, uzak ömür yaş olmasın. Her kimin öz synasyna, akly görner beýnisinde, iki dostum arasynda yaman ýoguz iş olmasın. Her kişinin öz rüýady, can joşy, köngül kuwwady. Artsyn jomardyň döwleti, muhanneste aş olmasın. Bir aşk düşdi adam terne, uku gaçal köngül urna. İki töýgüli bir-birine, ýakyn olsun, daş olmasın. Söz aýdylsa her çaklar, akly bolan gerçekler, bir iş düşenne goçoklar, iş görmedik, yaş olmasın. İl içinde özüne ver, til dumanı baştan ağar, yigide noğsanı deger, namartlar yollaş olmasın. Sözlü hey aşığım sözlü, gel kıyamet işini gözlü, mağtım oğlu sırın gizle, her namarda paş olmasın. Maňa senin gözlerinden gitme yok. Maňa senin gözlerinden gitme yok. Maňa senin sözlerinden gitme yok. Düşün, bu dünýäde soňky gün eçen, senin şatlyk hem gussaňa bagly men, senin üpek gijelengden gitme yok, senin aydın günnüzlengden gitme yok.
Bu garagol jahillikden giderin. Ol hasaly gojolukdan giderin. Çünkü men olardan gitmän bilemok, emma senin akbalından gitmeyok. Men zemin sen bolsa, ullokan asman, saçın nur edip üstüme dökýän. Emma düşün lälem, şeýle gün dogor, saçlaryň gar bolup üstüme ýagar. Şonly ak saçyňy syýlyp ýüzüme, gararyn belentden ýeriň ýüzüne. Men bir gyzda gözleriň görerin, men bir gyzda sözlerim görerin, şapakta görerin, ýaňyň alyn, gijede görerin, ýaňyň halyn. Syynlap yapraklaryň ýüzüne derin, onna senin göz ýaşyň görerin. Zemin aýlanyp dur, oňotly gören, hiç bir güýje, oň ýoluny tutmaýok, dünýäň her gülünne men seni görýän, şonuň üçin bu dünýäden gitmeýok. Bu derdi. Keş deyleyip gezdim ışıqın dağına. Ne beladır, kim teçeker bu derdi? Işık dağın assalar göğün boynundan, gök titreyip çeke bilmez bu derdi. Işık eser etmese yanmaz çırağlar. Işıqa düştü kuşlar eňräp, gor dağlar. Egiler hayvatly, kuwatly dağlar, daşlar erip çeke bilmez bu derdi. Kimdir ışıqın yükün çeken merdana? Pelek gördü korkup düştü gerdana. Zemin cünbüş eylep gelliler dana. Çöller tap getirmez, çekmez bu derdi. Behişt kaçıp çıkmış arşın öýüne, tamu korkup iýinmiş yerin tejine. Kaçtı derya, adam allı boynuna, 400 ýyllap sorap geçmiş bu derdi. Mağtım oğlu çeksen derdi düğünden, asi bolup şikayet etme bugünden. Bu ölmek, ayrılmak, kalıptır öňden, peder bize miras koymuş bu derdi. Aya dönni. Yüzü mahı tavanım, gün ýaly aya dönni. Çarhollu nerdivanım, gök paya paya dönni. Bir gün aşık şowholly, gam gussasy çoholly, her kirpiň okolly, gaşlaryň ýaýa dönni. Aşıgy sallyň oda, goýdun gitdiň uýada, gün orta berdiň wada, wagt geçdi, saýa dönni. Can galmadı bedenine, yanar men ah edenne, gözüm gelip gidenne, her günüm aya dönni. Mün sevdam var bir başım, goýdum ilim gardaşım, ağlamaktan göz ýaşym, joşgunly çaýa dönni. Yarın köňli çağ golly, aşıklar tutsa golly, dalla yerim dağ golly, düz yerim gaya dönni. İster men günne günne, yığılar men tünne tünne, her zülpüne bir benne, huy saya saya dönni. Dal pudaklar egilli, göçti bilbil dağılly, akar soğular soğully, çöl yerler çaya dönni. Derman bolmaz Allaja, zat bermezler mätäje,
baylar dönlü gallaja, pakirlar baya dönni. Mağtamulu gezenne, halap kaysar düzünne, gözel yarın idinna, ömrümüz zaya dönni. Turasın geler. Gözel vardır, gözellerden ziyada, onun hizmetine durasın geler, edepli, erkanli, mulayim zada, ta ölünçen bile yöresin geler. Gözel vardır, uzun boylu, alkamy, garankı gecede düşer yalkamy, sözlögen sözleri, misli bal gibi yanağından posa alasın geler. Gözel vardır, günne günne görmeli, şol gözelin sıya zülpünü örmeli, döküp hazinanın barın vermeli, onun sevdasına bolasın geler. Gözel vardır, ak kağızdek bilegi, can içinne bile olar yüreği, andak gözel mert yigidin geregi, ne hacet islese beresin geler. Mağtam oli, sayın gerektir gözele, her ne kısmet dolsa tartar ezele, dünya malın harcet, yağışı gözele, yamanın yanından turasın geler. Jahan keştesi gedalar, menin gibi yanan var mı? Aşk aşığı pervanalar, ola taştan ganan var mı? Hiçbir kapıdan ötmeyen, maksadına bir yetmeyen, aklı huşu fikir etmeyen, elem içre nadan var mı? Badı sava geler bollun, her jayda bir galar bollun, pananadar salar bollun, adalatlı sultan var mı? Armanın yoktur cahannan, erenler diyin zavannan, boy satın alıp yamannan, bak ondan dıйnan var mı? Sadeyler bollun gargıdan, başım bendidir bergiden, murullarda bu gargıdan, jahan içre aman var mı? Lu değil umman yüzersen, deştten golunu üzersen, barça ağamları gezersen, bir eşretli mekan var mı? Bu pelek gözleyip bilmez, hem aylanıp barca gelmez, bakı haridi eksilmez, bazarlarda dükkan var mı? Zıvanı şirin asallı, mahı tavanı cemalli, royunda hindi halli, münasip bir cenan var mı? Sava diyerim pınhanna, yakar nari, koydu canna, gedip sen panı cahanna, gözlerim minlihan var mı? Seyleder bollun gaşınna, kemerinne, kuyaşınna, ol gocalan dağ başınna, baran bilen duman var mı? Payını laya vatıran, suzan üzere bir oturan, bu pelege azımıran, panıta bir merdan var mı? Seyledersen günayları, ne acayip sarayları, görersen her var cayları, ol caylarda Gurhan var mı? Bir servi gözel boyunna, ol Ramazan ayınna,
Paninin süt hor jayynna ataş bilen zannan barmy? Bir hulku bardır sözünne, hekayet bardır gözünne, meňli ýaryň gül yüzünne bize garşy keman barmy? Magtym uly sözlediň az, dert izharyň kallyň beyaz, köl üçinne meýlisse gaz, bizler üçin watan barmy? Armanım galy. Zübeyda naçarym dinle. Kalbymda armanım galy. Kuýaşymdan aktyrdım gan. Zemine bak, ganım galy. Bilbilem çekmişem zary. Sogully aşkyň badary. Urully hicran hanjary. Ağlap meňli hanım galy. Öten günlerim düş bolup, gezdim ilimden uyalıp, bakın cesedim boş galyp, lahad içre canım galy. Gün ve günnen derdim artyp, görmedim jahany ýortup, zähmet çekip, azar tartyp, düzdügüm desanım galy. Zalim pelek, gahwa pelek, çok canları kallyň helak, läle zemin, asman melek, wah, mah tawanım galy. Mağtym uly, gara yüzüň, dinlemezler zaryn sözüň, Zübeydam, ýaşlasaň gözüň, haritsyz dükanım galy. Bu dahana akıl bugün keser boldy. Ne söz gelse bu dahana görün pelek yeter boldy. Talen salıp bu jahana. Bent dolupdur gören gözler, siyah olmuş güzel yüzler, acap asal, şeker sözler, yesir olmuş bu zıbana. Kim görüpdür dünýä teýin, kaýsy jaýda, kaýsy öýün, içer bollum aşkyň meýin, aç göz bilen gana gana. Kapas içre yesirdir can, zıvan diýmez, bentdir dahan, bu yalançy, pany jahan, goýmaýar nurwat amana. Dağ başında dumanı var, her bağın bir bağwanı var, adam oğlu, zenanı var, gözüm düşmez, ol cenana. Akıl haznasını açanlar, pani cahana saçanlar, konanı var, köp göçenler, dargayıptır, göçüp kona. Ýagşy erde yamanlyk var, erse oňa ýyl hyryýdar, sözüm düňle, perwerdigar, gowşur meni meňli hana. Uzak ömür, ýol agyrdyr, han işlese, bil agyrdyr, ýagşy söze hyryýdardyr, yararmış geda sultana. Dağ başından gaçar daşy, her kimin bar öz sırdaşy, kimse ýalňyz, ýok gardaşy, gözü düşmez bar dogana. Magtym uly, sözüň hakdyr, hak söze ten beren ýokdur, gider bolsaň, ýol uzakdyr, Eýran, Turan, Hindistana.
algança gözünü. Aşık ateş görse urur, ateş içire özünü. Gül royunu kılar nazar, te algança gözünü. Bu ışkın zulmü bilen, ençe canır hardar, mağşuğuna bolsa duçar, tapmaz diyecek sözünü. Bu pani cahana bakın, kımmat eylemiş ışkı, daim bir tütün kılıptır, görün ışkın közünü. Aşık görse mağşuğunu, yılın hazan paslında, özünü ol yana atar, unudup ol yazını. Käl içinde görür bolsa, käkiligi tawusy, birini göze alman, gözleyir ol gazyny. Simap gibi can titrese, eşki aksa sil gibi, derdini unudup ol, çeker yarın näzini. Ger onun ol maşuğu, sahip cemal bolmasa hem, gayri gözel cenanlara, öwürmez ol yüzünü. Cıda bolsa gözelinden, unudar pani cahany, din imanı esse gelmez, arşa getir owazyny. Elem bilen gözel yara, yilla yeke gowuşsa, duşsa ol peri oňa, gurur ki bijin bazyny. Güller içire bir gülü var, gayri sowsan islemez. Şol gülleyip uror bolor, her kanna ol özünü. Eger ol yar kılsa oyun, perilere baş koşup, yüreğinden owaz eyler, koşup ona sazyny. Mağtım gülü bu ne sözdür, sen ki aşık emessen, kaysy jaýda eşitdiň, sen ol Mecnun niyazyny. Biqararım dogrusu. Ey peri, men aşygam, sana yanarım dogrusu. Görmeyinçe gül yüzüňi, biqararım dogrusu. Şehriňizde bir peri, adyn eşitdim men siziň. Bilvili biçäreyem, çok ahyzaram dogrusu. Bir bezirgenem menem, ışkyň matagyny sataram. Şehriňize gelmişem, bes söwdegärem dogrusu. Gide bilmen şehriňize, hyz haramdan gorkaram. Yedi piriň lafzyndan bir ýadygärem dogrusu. Ey peri, zülpüň peri, walla seniňdey huplara, ay diýär magtym guly, bir pişekärem dogrusu. Ayrıllym. Bilbilem ahyzar çekip, täze gülzardan ayrıllym. Gözden ganly ýaşym döküp, söwdüğüm yardan ayrıllym. Yara yaraşar sürmeçe, sapatyň söýler emençe, ağzy şeker, lebi gunça, zülpü garadan ayrıllym. Şirin canna yoktur takat, jewri onuň jana rahat. Gaşlar pitne-i apat, çeşmi hün hordan ayrıllym. Ayrıllym gunça ölümden, sıya saçlı sümbülümden, hoş ovadlı bilbilimden, şirin güftardan ayrıllym. Däl köňlüm arzumany, küllü gözelleriň hany, 8 jennetiň bossany, bakçaly bahardan ayrıllym. İyiller var, dengli, soğuk suwly,
terölöňli, iyli göklüň, ady meňli, näzli dildardan aýrylym. Magtym uly, aşyk messan, bağladım şanyňa dessan, menzilgähi baý bossan, almaly nardan aýrylym. Bugün dogdy asmanyň zehresi, çyn aşyga döwran bugün, açylly zemin lälesi, aş bu dünýä reyhan bugün. Her sayranyna şeýda bilbil, öwşün atar, öwsüp gül. Aşyk bolsaň, muny ýat bil, magşuk sana gurban bugün. Dil sene wer şekerstan, älem jahan, gül gülistan, goýnyň içre biten bossan, goç şigitler bawan bugün. Gül destesini tirer bolsaň, gülşen işre girer bolsaň, menden havar sorar bolsaň, totu güftar zavan bugün. Dağlar başı ömür basan, jülgösünne güller esen, her deminne namart kısan, adyl şadan perman bugün. Dowamattır iyil derdine, ağun bermez şiir gurduna, çyn aşygyň ol derdine, Pragdan derman bugün. Reyhana oşuyar. Ey peri, zywa peri, roýuň tawany oşuyar. Gül roýunda müşkü anvar, reyhana oşuyar. Bu köýen janyma bessir, birje diýen sözleriň, gaşlaryň taýly kakyşyň, leýli jana oşuyar. Men guluň men, ýaksaň janym, golуňdadyr ol ýesir. Hükmü rewan permanydyr, Süleýmana oňşaýar. Örteseň oda ýakyp, ýa-ki ýüzsüň tyg bilen, tyg dermana barabar, özü Lukmana oňşaýar. Isteyip jemalaňy, keş deýledim küllü jahan, gözden döken ganly ýaşym, ol ummana oňşaýar. Bu pelegiň zulmy bilen gitti sabır taqadym. Bu yalan pani jahan bes bir zinnana oňşaýar. Ençeleri hums edip kime berdi döwleti? Başym çykmaz derde gallym, işi yalana oňşaýar. Magtym guly, goja peleň, her günne bir aw atar. Ötse ömrü, ol pakyryň, tilki pelwana oňşaýar. Ne hajatdyr? Gül çehreyi sowsanan bar, bu eýleyip salamatdyr. Goldassam gül mehweşim, yeg bilmey dur, ne hajatdyr? Webal bilen, wabestemen, murewwet ýok, mende gulo. Gapyl jiger eýläpler zan, diýer, dehri, kesapatdyr. Lagly merjenler boyunna, abu köwser, dahanynna. Nisar bolun men bennäge, rehim etmez, ne apatdyr. Ragna yarım, serbu qamat, boylaryňa perwana men. Suhanyma hannan qılıp, qaşyn qaqar, ne adatdyr. Gola tutup ışq oduny, men perwana hödür eýleýär. Elem bilen hasyl bolsam, pynhan qılar, ne aşratdyr.
Cami gaýlap sagadatym. Ýörsem qatyl alnymdadyr. Wehim qılmanam pelekden. Ýören ugrumda. Hasratdy. Aşk dowzahyna. Herçent beýle nalyş etsem, ol hakyň dergahyna gaýta sözüm dinlemey. Salar aşk dowzahyna. Göwnümi taýgyr kılıp, aşk lukmadan hum seyledi. Gümüş tutmay ol zarma, sardy hicran çarxana. Tuğun erdim, urdu zağlar, bir alacam yok menin. Neyleyin sayyat dolum, düştüm murgun gahrına. Ençe nalı şeyleyip men, il gün bilen gan ağlasam, zarma handan kılar ol, barmaz sözümün parxına. Ehli öten aşık maşuk, satsa aşkın matasın, golla barın yoğun berip, yetmez aşkın narxına. Eyyub gibi tenu canımны yudurdup nurları, istihanımı getirip sallılar matbahına. Veçki bilen düşter oyum, yesir kılar gullary, paýy destim bent edip atar ceyhun bahrına. Ey yaranlar panı dünya, gırgısı allı yesir, pakir mağtım guleyni salar zemin lahatına. Hemra eyledi. Gül yüzünü gidleyip yar, göz yaşım derya eyledi. Gayip olup bu cahandan yobudu, hemra eyledi. Gözleyip men baktım her yan, isteyip ol yarımı. Tapmadım ki gaytadan ömrüm zaya eyledi. Gäh turup şamu seherler, kaknus ererem zarlayıp, yine bir gaflatda galan göwnüme bela eyledi. Dinlemez ki ardymy, beýle ki zalim bolupdyr. Bakmayıp malum mülküme, barın arya eyledi. Aydadır pıraq derdin, eyle müyesser emin. Gayta baştan o durup, ol baqy, dünya eyledi. Bendi bollum. Meňli hanım, eýýamyňdan gorkup, bara bilmey bollum. Göz bilen gara gaşyňdan, gola düşüp, benni bollum. Jellatlar men benni gulun, zincir bilen ben deýleýir. Gerki senne gollamasaň, nalaç edýär can, neýleýir? Nesimidek soyup meni, seýlere şam kılarynny. Läş üstünde gara guşlar, jeňi söwüş salarynny. İstihanım yel soğurup, weyl jaýa wasylylar. Benni galan edýär jany bil, dowdugy hasylylar. Dowduk meni yaka bilmez, berer zülpüň bir taryna. Tor içinde saklap meni, gowşur yılçır olmaryna. Olmar kovup jülgelerden, şeytan bilen kılar hemra. Kılgıl azat, meňli hanım, men miskini, kılma gümra. Mağtım guly, ismiň senin, bolsun gerektir pıragy. Mar golundan dinim diýsem, geldi hicranyň yaragy. Meňli yarımdan pelek älem rıswa kılly, aýrypdyr zarymdan. Ne iş kılsam habar bilemmen, ol meňli yarımdan. Ans çyns taýýar eýläp,
zeminler dana gelmiş. Asmanlar cünbüş kalıp, kowkep yanmış narımdan. Bir rehimsiz şairipdir, göwnüm içre jay tutup, bent eyleyipdir Lukmani, habar almaz azarımdan. Günne bir vaqt nazar salmaz, ağdı serden derdimiz, cismim häkisder bolly, canım düşüp kararımdan. Erse gırgı, pani dünya, bermez başta täcini, hiç uyolmaz, hanan kılar, gorkmaz menin nazarımdan. Güzerimni ben ne kılsam, her günne 40 açadır. Avı kowser zülalımni, içipdir ol güzerimden. Yanar otlu mağtım gülü, otlu vasın sen geyip, pani jahan otlayıp sen, dille bolgan narыңdan. Aşk bağlarma, pelek karardan düşüp, pida olmuşlarıma, bir acayip zayıva peri, giyirmiş aşk bağlarma. Her görenler haridardır, şahi geda hem gülü, merdi namard hem de nekes, söz yetirer yarıma. Kıla bilmen panhanoni, dözmüyor ediz gönül. Ger aşgar kılsam yüzüm, görün düşer gahrıma. Aslı behiş sünbülüdür, gül yüzünün zülüpleri, erem içre biten narlar, oğşamaz bu narıma. Gelen derdin men alıp, huler çekvan gederem, Lukman gelip, göz aylayıp, çare kılmaz azarıma. Dir prağı, mert menem, aşgar ile mertligim, dir etmez gaşlarımdan, degen namısarıma. Boylarına, yörsen yarım, guvanar men, servi kamat boylarına, güllen pişeş yaraşıptır, azap rahat boylarına. Men bilvile eyle vazar, allın şirin canım nisar, Züleyhadan galan zünnar, bolsun hacat boylarına. Görsem royun, yok armanım, sensiz hazan ursun canım, akbalım, dinim imanım, kalam hormat boylarına. Aşkın bilen men dad eylep, öwrenip men adat eylep, ömür ahırı peryad eylep, yetmed lahat boylarına. Gören aşık geda bolar, il gününden cıda bolar, mağtım oli pida bolar, din keramat boylarına. Kara gözlerim, sebep bollu yanan cana, cellattır kara gözlerim, yetirmez nur vatamana, cellattır kara gözlerim. Perim, yalını yekeyormu, yaman ahlin yüzün görmü, sıyag aşa çalıp sürmü, apattır kara gözlerim. Cellat gözler, aman aman, dünya yüzün kıllın duman, aşk ahlin eylep bican, rahattır kara gözlerim. Mağtım uli, yar armani, ağladar beşer gulmani, musulmanın din imani, ammattır kara gözlerim.